Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlar, bugünkü dersimizde akide demek näme? Şu barada durup geçeriz. Derslerimizde köp aýdýas. İslam akidesi, musulmanın akidesi, ya bolmasa dogry akide, ýalňyş akide diýen sözi köp ulanýas. Käbir doğanlar bu düşünýär, käbirler düşünmeýär. Demek näme akide näme demek? Adalygadaky terminäki manysy näme? İslam akidesi diýilende näme gözüne tutulýar? Dogry akide haýsy, ýalňyş akide haýsy? Akidany öwrenmeklik nä derejede ähmiýetli? Şular barada durup geçeriz bu dersimizde. Birinjisi musulman doğanlar, akide sözüniň manysy. Akide sözü arapça söz. Arap dilindäki ayn qaf dal söz kökünden emele gelen sözdür. Sözlükdäki manysy berkedip daňmak, gymyllama diýäli birikdirmek, poçalamak, mäkämlemek ýaly näme manylary aňladýar. Misal üçin arap dilinde yüpü dun edip daňmak sözü hem bu söz kökünden emele gelendir. Ýani yüpü biri-birine berkedip baglamak aňladýar. Adalygadaky manysy näme? Ýani terminologiyadaky manysy näme? Ýani insanlaryň içinde akide sözü näme manyda ulanylýar? Kitapda akide sözü näme manyda ulanylýar? Akide musulman doğanlar inanç diýen manyda ulanylýar. Ýani bir kişiniň ýüregi bilen inanýan zatlaryny aňlatmak üçin akide sözü ulanylýar. Mesal üçin bir kişiniň akidesi diýenmizde onuň inancı diýdigimiz bolýar. Mesal üçin Hristiýanlaryň hem özüne görä akidesi, ýani inancı bar. Ýehudilaryň hem özlerine görä inancı bar. Butparallaryň hem özlerine görä näme akidesi, inancı bar. Emma batyl, ýalňyş akide. Şirk we küfür bolan akideler, inançlar bar. Edil şonuň ýaly musulman doğanlar özüne musulman diýip ýören bidgatçy fırkalaryň hem özlerine görä akidesi, ýani inançlar bar. Emma hak bilen batyl bulaşdyranlyklar üçin näme diýäs? Ýalňyş akideler bar diýäs. Akideler ýalňyş diýäs. Misal üçin şiğalar ýalyk. Özüne musulman diýär, Allah inanýas diýär, Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem inanýas diýär, emma ýanyň bir sürü batyl zatlary goşup durlar akidelerini, inançlaryna. Sahabalary dilde diýerler we başga da şoňa meňzeş zatlar bar. Ýa bolmasa hariji tekfirjiler şuň kunada bar. Ýani ýalakka eşitdi, al-Kaide diýdi we şoňa meňzeşler. Gurulasaň biz musulman diýär, biz hem Allah inanýas, Peýgamber inanýas, Qur'ana inanýas diýär. Emma inançlary batyl zada esaslanýar. Ýani inançlaryna bir sürü ýalňyş zatlar goşup durlar. Edil şonuň ýalakka mysal üçin ölülerden kömek dilemeli diýip ýören bidatçy sowaplar bar. Bizim içimizde kän bar. Ölüden kömek dilemeli diýerler ýa başga bir sürü şoňa meňzeş ýalňyş inançlary bar. Pirler gaýby bilýär diýär. Näme? Özlerine bularam sorasaň biz musulman diýär, Allah inanýas, Peýgamber inanýas, Qur'ana inanýas diýär. Ahirede inanýas diýerler, emma ýandan bir sürü ýalňyş zatlar goşup durlar inançlaryna, akidelerini hak bilen batyl bulaşdyryp durlar. Diýmek musulman olanlar akide sözü diýmek nämeken? Inanç diýmek. Inanç. We bir kişiniň akidesi, inancı dogry hem bolup bilýär, ýalňyş hem bolup bilýär musulman olanlar. İkinci bilmeli adamız İslam akidesi. İslam akidesi diýende näme gözüne tutýas? İslam akidesi diýemizde nämeler girýär buň içine? Birinji bilen bellemeler musulman doğanlar İslam akidesi diýilende Ähli sünnet we cemaatın akidesi gözüne tutulýar. Ähli sünnet we cemaat näme diýmek? Kime diýilipdir, näme üçin diýilipdir? Giňişleýin mundan derslerimizde aýdyp geçdik. Kyssaça ýatlap geçdik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in döwrüne öwreden İslamyny Kur'ana, sünnete laýyklykda selef-i salihiniň, sahaba, tabi'in, etba'at tabi'iniň öwreden ilmine laýyklykda ýöredýän Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in goýup giden ýoluny ütgetmän bolşýar tutýan musulmanlara ähli sünnet we cemaat diýilýär. Näme üçin ähli sünnet we cemaat? Ähli sünnet we cemaat diýdiler çünki bir sürü bid'at firqalar bar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in habar berýän hadislerinde kafirleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in dünýäden gaýdandan soň gide çykyp başladylar. Ondan soň has köpeller şu döwürde hasan köp.
özlerini musulman diýip gören bir sürü dine täze zatlary goşýan näme fırkalar var, bid'at fırkalar. Şol batıl ýollaky bid'at fırkalardan hak ýolda ýöreýän, hakyky Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ýolunu tutýan musulmanlary aýyrmak üçin näme diýilene şol ähli sünnet we cemaat akidada, amalla, inançda Peygamberimiziň izinden gidýänler. Bular bolsa ähli bid'at, ýani ýoldan adan ters akymlar diýen manida. Ähli sünnet we cemaat adil ulanylýar. Diýdik, İslam akidesi diýilende ähli sünnet we cemaatyň akidesi gözüne tutulýar. Şu wal mysal üçin bir kitap çagyrsaňyz, daşary ýurtda kitap satylmak üçin dini kitap satýan. Bir tür kitap bar. Daşyny İslam akidesi, owadan edip ýazypdyrlar, gyl çaýlan harfler bilen owadan bezap anruji hili ýokary kitap çykarypdyrlar, üstünde İslam akidesi diýip dur. Emma içini açıp okuyan İslam akidesi der. Batıl zatlar içine koyupdurlar. Ya Şiilankı, ya Haricilankı, ya olmasayan bid'atçı sopulankı, o şoma benzeşlen özlerinin düzen zatlarını İslam akidesi diýip koyupdurlar. Haysi akide doğru, haysi yanlış bilmeyen adamın gidiyada daşını görüyor, owadan, qızıl çaylan, İslam akidesi diýip ýazypdyr, hawa İslam akidesi ýazypdyr, gidiyada alya goni. Bilmenem näme şonu okap şu taýdan yanlış zatlar öwrenýär. Ya olmasa şefaati inkar edip görenler, kabr azabını inkar edip görenler, o şuna meňzeşler sana vermeli. Hemmesi öz ýanlarynyň öz inançlaryny İslam akidesi diýip ýörler. Emma dogry akide, İslam akide diýilende haýsy musulmanlar? Ähli sünnet we cemaatyň akidesi, ýani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in selef-i salihinin ýoly, şolaň akidesi diýmek. Peygamberimiziň öwreden ýoly, şolaň tutan ýol diýmek ähli sünnet we cemaat. Çünki Ähli sünnetin ýoly musulmanlar Allah Taala'nın hak dini İslam'ın özü. Bu akide musulmanlar en hayırlı insanlar bolan sahabalaryň, tabiinlaryň, etba'at tabiinlaryň, dört mezhep imamlarynyň selef-i salihinin akidesi. Olar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öwrendiler, soň özünden soňraky nesillere näme ýetirdiler. Diýmek näme ki musulmanlar İslam akidesi diýilende dendir ähli sünnet we cemaatyň akidesi diýip düşünmeli. İslam akidesinin esası näme? İslam akidesinin esası näme? Musulmanlar İslam akidesinin esası imanın 6 şerti. Yani bir binany ayakta tutýan 4-san, 5-san, 6-san ayak bolsa, galan zatlar soňra gelýär. İslam akidesinin hem sütünü esası imanın 6 şertine esaslanýar. Ol hem Allah Teala iman etmek, periştelere iman etmek, kitaplara iman etmek, peygamberlere iman etmek, ahiret gününe iman etmek, kadara, yani hayrın ve şerrin Allah Teala'dan gelýändigine inanmak. Näşulur diýilýär imanın 6 şerti. İslam akidesinin esasy birinji öwredýän zady imanın 6 şerti. Diňe şundan ibaretmi? Ýok. Muňa goşmaça bir musulmanyň inanmaklygy zerur bolan inanç meseleler hem akide ilminiň içine girýär. Inanç ilminiň näme içine girýär. İslam akidesini musulman doganlar ähli sünnet we cemaat tarapyndan kabul edilen başga da atlary bar. Akide manida sözler bar. Bu aýtjak sözlerimizi ulamalar kitap ýazypdyrlar, adyna şol atlarda gypdyrlar. Kitaplarymyzda näme? Akida manida sözler hökümden şolara aýdyp geçýärler. Mysal üçin tawhid hem diýilýär. Tawhid. Yani la ilahe illallah. Haçanna tawhid diýilende näme düşünmeli biz musulmanyň inancı akidesi. Köp ulamalar kitap ýazypdyr, adyna Kitab-ı Tawhid diýipdir. Yani Allah Teala'nı birlemek kitabı. Allah Teala'nın tawhidine uğradypdyr, dogry inancı uğradypdyr we adyna Kitab-ı Tawhid diýipdir. Ýene de as-sunnah İmam Ahmed'in as-sünneti alakka, yani sünnet berdak sünnet mustahab bolan sünnetler manisinde däl, dinin asly we esasy manisinde, Peygamberimiň öwreden dini manisinde as-sünneh sünnet diýipdirler. Ýene usulud-din, dinin asly. Fikhul ekber, İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin kitabı Fikhul ekber, ingul fıkıh diýip adlandyrypdyr we musulmanyň akidesini ýazypdyr. Eş-şeri'a, İmam el-Ajurrinki alakka. Şeriat diýip adlandyrypdyr. Eş-şeri'a musulmanyň inancı manisinde. İ'tikad hem diýilýär. We iman hem diýilýär. Käbir ulamalar kitap ýazypdyr, Kitabul İman diýipdir adyna, we içinde musulmanyň akidesini inancını düşündiripdir.
Demek musulmanlyk onlar. Akida, iman, tevhid, i'tiqad ýaly sözleriň hemmesi musulmanyň inancy, akidasy manida ullanylýar. Dogry akidanyň ähmiýeti we jemgyýetiň oňa mätäçligi barada belläp geçsek musulmanlyk onlar. İlki şunu bilmelimiz, bir musulman kişi dini ilimleri var. Hadis var, tefsir var, fıkıh var, tecvid var. Bu näme başka kalan dini ilimlerimiz var. Şu dini ilimlerin içinde musulman doğanlar birinci yerde gelýäni we derecesi iň beýigi akida we tevhid ilmi musulman doğanlar. Akida we tevhid ilmi birinci yerde gelýär we derecesi iň beýigi. Näme üçin akida birinci yerde gelýär? Näme üçin akida tevhid ilmi birinci yerde gelýär? Näme üçin iň beýigi akida we tevhid ilimleriň? Çünki musulman doğanlar bir ilim mazmununa göre näme? Şoň näderse uludygy, beýikligi bilinýär. Akida tevhid hem bize iň ulugada öwredýär. Bizim boýlumyzda farz bolan birinji farzy, birinji wajiby öwredýär. Ol hem näme? Bize Rabbimizi Kur'an we sünnetde tanadylşy tanadýar. İman etmekligi bize öwredýär. Durus akidaly bolmaklygy, durus imanly bolmaklygy öwredýär. İman näme? İmansızlyk näme? İmana ters bolan zatlar näme? Şirk näme? Küfür näme? Dogry inanç haýsy, ýalňyş inanç haýsy? Şunu bize akida öwredýär. Yani näme senin cennete girmekliğine sebep bolup bilýär käbir inançlar? Ya da ýalňyş inançyň bolan cehenneme girmekliğine sebep bolup bilýär. Yani amallan öňgelýär bu zatlar. Şonuň üçin musulmanlar onlar birinji bilmeli adamız ähli ilimleriň, dini ilimleriň iň beýigi, iň ulusy birinji ýerde gelýäni akida ilmi, tevhid ilmidir. Musulmanlar nahardan suwdan beter dogry akida mätäçdir. Şunu gowy pikirlenelim musulmanlar onlar. Nahardan suwdan beter biz musulmanlar dogry akida mätäçdir. Dogry akida iki dünýämiň awat bolmagynyň sebebidir musulman doğanlar. Bir kişi akidasynyň sebäpli, ýani diýişmel cenneti bolup bilýär, cehennemi bolup bilýär. Bir kişi ýalňyş inançy sebäpli kafir bolup bilýär. Misal üçin Kur'an-ı Kerimden birje harpy inkar eden kişi kafir bolýar. Birje harpy aýaty suranyň birje harpy. Ýa-da birje aýaty şüphe etse, inkar etmeýär, şüphe edýär. Kafir bolýar. Bize musulman bolin ahirette diýireler mükak diýen kişi kafir bolýar. Demek näme musulmanlygyna dogry inanç seni cenneti hem edip bilýär, ýalňyş inanç sen dogry hem edip bilýär. Dogry akida musulmanlary, musulman halklary batyl inançlardan, ters akymlardan, her hili sektalardan, fırkalardan, her hili ýalňyş pikirlerden, ýani ideologiýalardan gorayan esasy zatdyr. Şuna gowy düşünmelibiz. Gaýtylap aýdýan, dogry akida musulmanlary, musulman halklary batyl inançlardan, her biriniň içinde batyl inanç ýaýraýan bolsa bilmeli ki biz akidamyzy bilmeýäs. Dogry akida musulmanlar batyl inançlardan, ters akymlardan, her hili sektalardan, fırkalardan, her hili ýalňyş pikirlerden, ideologiýalardan gorayan esasy zatdyr. Eger biz akidamyzy bilmesek, bizim içimizde her hil fırkalar hem emele geler, sektalar hem emele geler, batyl pikirler, ideologiýalar hem emele geler. Akida inanç musulman doğanlar iman birinji ýerde gelýänligi üçin bizim ýanymyza bir kafir gelse men musulman boljak diýip biz şoňa birinji näme öwredýäs? Akida, iman, tevhid öwredilýär. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah öwredilýär. Manysy öwredilýär. Allah'a inanmaly, peýgambere inanmaly, kitaplara inanmaly diýip imanyň alty şerti öwredilýär. Birinji şoňa näme öwredilýär? Iman, akida, tevhid öwredilýär. Yani ibadetden öň, namazdan öň, zekatdan öň, haçdan öň, ahlakdan öň akida inanç gelýär, tevhid gelýär, iman gelýär. Akida dogry bolmasa musulman doğanlar ibadet dogry bolmaýar. Amallaryň kabul bolmak üçin musulman doğanlar dogry inanç, iman şert. Amallarda kemiň bolsa musulman doğanlar ýerni doldurup bolýar. Misal üçin namaza ýatyp galsaň kazasyny almaly. Namazda ýalňyş goýup berseň säg secde etmeli. Kıyamet günü hem bir kişinin farz amalyna kemi bolsa, eger şol amalyndan nefil amaly bar bolsa, misal üçin diýil namazyňda kıyamet günü kemçilik çykdy.
Eger sen nifil namazyň bar bolsa, nifil namazyňdan alyp farzydaky kem ýeri doldurulýar. Şonuň bilen üstü tamamlanýar. Emma akida inanç meselesinde musulman doganlar bu mümkin däl. Akidada kaza ýok. Akidada inancynda ýalňyş bolsa başga zatlaryň ýerini doldurup bolany. Akidan inancın bozuk bolsa musulman doganlar bar amalyň puç bolup bilýär. Şonuň üçin şahir näme diýär? Akidasy il, şeytan ilidir. Müň ýyl ibadet etse barysy ýeldir diýär, barysy boşdur diýär. Şonuň üçin bir musulman kişi ähli zatdan öň ilkinji öwrenmeli zady akidasydyr, inancıdyr, tawhiddir. Dinin asly we esasy kökü akida. Asıl esas kök bolmasa galan zatlardan peýda ýok musulman doganlar. Öý gurjak kişi ilki bilen näme diýär? Öýüň aslyny, esasyny gurýar. Düýbüni, zeminini berki diýär. Sonra galan zatlar şonuň üstüne gurup başlaýar. Düýbi, esasy näçe berk bolsa, öýüm şonça berk bolýar. Akida, tawhid, dogry inanç dinin asly we esasy bolanlygy sebäpli ähli peýgamberler ummatlaryna ilki bilen dogry akidany, tawhidi, imana öwretdiler. İlki bilen peýgamberler Allah'ın salamı bolsun ummatlaryna dogry akida öwretdiler. Tawhid öwretdiler, iman öwretdiler, inançlaryny düzeltdiler ummatlaryna. Sonra galan zatlar öwretdiler. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de 13 yıllap insanlar ilki bilen näme çağırdı, näme öwretdi? Jemi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıl peygamber boldy. Şonuň ilkinji 13 yıl musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlara ilki bilen dogry akida, pak arasy inanç, tawhid, yani Allah'ı birlemäge we şirkin ähli görnüşleri terk etmäge, batıl, ýalňyş inançlardan saplanyp ýeketek Allah'a ibadet edip bir Allah'a sığınmaga çağırýardy. Yani şu taýyny gowy pikirlenmeli musulman doganlar, gowy düşünmeli. Bir ýyl däl, 2 ýyl däl, 13 ýyl. 13 ýyl Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilki bilen insanlaryň kalbyna imany, tawhidi, akidany, dogry inancı ornaşdyrdy, şoň üstünde durdy. Ondan soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ta dünýäden gaýdýança birinji insanlara berk tawşyrýan we öwredýän zady näme boldy? Iman boldy, tawhid boldy. We imanyň we tawhidiň akidan tersi bolan şirk, batyl inançlardan hem näme? Bizi ümmetin äga etdi. Her fırsatda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýalňyş İslam akidasyna, inancına ters bir zat görse, bizi ümmetini öwredýärdi. Yani düşünün musulman olanlar. 13 yıl, ilkinji 13 yıl entek namaz ýok, oraza ýok, hac ýok. Bular soň farz boldy. Peygamberlik wezipesiniň deň ýarsyny esasy näme üstüne geçti başta? Inancın, dogry akidan üstüne geçti. Yani ne derecede ähmiýetli ki akida, inanç, iman, imanyň akidan, inancın pak bolmaklygy. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şonça wagtlap şol üstünde durdy. Emma şeýle akidasy, imany berk insanlar yetiştirdi, şol insanlar dünýäni soňra fethetdiler. Emma şol kunu biz bir sürü näçe milyon musulman bar. Edilip ýörmekligimiziň, kafirler tarapyndan musulman ýurtlaryň basyp alyp güýçsiz bolup ýörmekligimiň asyl sebebi näme? Asyl sebebi biz İslam akidasynyň uzaklaşdyk. Dogry inançdan uzaklaşdyk. İçimize ýalňyş inançlar girdi. Allah Teala inanmalysy ýaly inanamyzok biz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem inanmalysy ýaly dogry görnüşde inanamyzok. Tawhid näme, Allah'a ibadet näme, şirk näme, küfür näme bilmeýäs. Dogry ýalňyşa dogry diýip ýörüs. Akidamyz bozulypdyr, inancymyz bozulypdyr. Şol sebäplen bölek bu şekil güýçsiz bolup ýörüs musulman doganlar. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ýere dagwatçy ugradanna ilki bilen musulman doganlar tawhide, akida, imana, yani dogry inancı çağırmaga buyurýardy. Git olar namaz öwret, zekat öwret, başgalar öwret diýmeýärdi. Ilki bilen näme diýärdi? Sen olara ilki bilen imany öwret, tawhide öwret, dogry inancı öwret diýärdi. Kabul etseler soň namazy öwret. Soň
zekada öwret diýdi. Çünki bir insanyň akydasy düzgün bolmasa amal edenden haýry ýok diýdik. Barty boş. Misal üçin Buhari'de Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet edilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muaz ibn Cebel radıyallahu anhu Yemen'e uğradı diye davetçi edip Yemen uzak bir yurda uğradı diye davetçi edip dini öğretmeklik için, dine çağırmaklik için. Ve diye inneke setati kavmen ehle kitab fe iza ci'tehum fad'uhum ila en yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah fe inhum ata'uka lidhalik fe uhbirhum أن الله قد فرض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة فإنهم أطاعوك لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. Ey Muaz diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu tane qowdunlar musulman doğanlar sen ehli kitaptan bolan halkın yanına gidiyorsun. Ehli kitap tip kime diýilýär? Yahudu ve Hristiyanlar ehli kitap diýilýär. Kitap ehli. Sen ehli kitaptan bolan halkın yanına gidiyorsun. Olara ilki bilen öwretjek zadyň näme bolsun diye ilki çağırjak zadyň ilki çağırjak zadyň bir Allah'dan başka hak ilahi ýokdugyna we meniň Allahyň Resulü dogma şaýatlyk etmäge çağır diye. Başga rivayetinde gelýär şu hadisiň فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَى أَنْ يُوحِدُوا اللّٰهِ تَعَالَى Olara çağırjağın ilkinji mesele Allah Teala'nı birlemek tevhid bolsun diye. Allah'a tevhid esasına iman etmek ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman etmek bolsun diye. Çünkü dedik iman düzgün bolmasa kalan amellerden peyda yok. Akidan düzgün bolmasa senin okan namazından hem peyda yok. Akidan düzgün olmasa senin eden hacından hem peyda yok. Akidan doğru olmasa tutan oradandan hem kılan cumağından hem beren hayır hasenatından sadakandan hem hayır yok. Eğer akidan bozuk olsa, akidan küfür ve şirk bolsa anan maldal da anan turan bolsam, anan maldal inkar edip turan bolsam, barty bidirip musulman bolýar. Diýmek näme? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birinji bilen la ilahe illallah Muhammed Resulullah'a doğru iman akida çağırmakly buyurýar. Ondan sonra diýär, eger olar bunu kabul etseler, yani iman doğru akidan anan tevhidi kabul etseler, Allah Taala olara bir gece günnüýüň dowamında 5 wagt namaz farz edenligini habar berdi. Bunu hem kabul etseler, baylarından alıp gariplerine vermek için Allah Teala olara zekatı farz edenligini olara haber ver, olara öwret diye. Enne musulmanlar onlar kıyınansak da şuur kuvunna kâfir musulmanlar öz dininden uzaklaşanlıkları için, doğru akideden uzaklaşanlıkları için içimizde bir sürü yanlış zatlar var. Bir sürü imana, tevhide ters zatlar var. İçimizde musulman doğanlar kelimesini aydıp bilmeyen, kelimesini bilse manisini bilmeyen, imanın şertlerini bilmeyen köp insanlar var. Özüne musulman deyip İslam akidesinin, İslam inancının tersine hareket edip yoran insanlar var. Yani inanmalı zatları inkar edip yorlar, inanmalı değil zatlarına inanıp yorlar. Şirk ve küfür bolan zatlara inanıp, şirk ve küfür bolan sözleri kurulayanlar var. Näçegedek şayet bolluk 40 yaşında 50 yaşında adam la ilahe illallah Muhammed Resulullah aýtdysan bilmeýär. Manysy näme diýsen bilmeýär. Ya bolmasa akida ters zatlara inanıp ýörenler bar. Bir musulmanyň agzyndan çykmaly däl sözler gurulaýarlar. Habary ýok özüň imansızlygy elti otýar söz. O misalyny artdyryp bolýar. Kän şuňa meňdeş misallar bar. Yani näme musulman doganlar akidesini, doğru İslam inancını, tevhidi bilmeyen köp kişiler var. Demek şundan näme netije çykýar? Şuň kulna ahunlaryň, mollalaryň, imamlaryň insanlara öwretmeli ilkinji zady doğru akida, tevhid, iman bolmaly. Esas musulman doganlar, yani esas düzelmese, fundament düzelmese, kalan amallar düzelmeýär. Ağacın kökü çürük bolsa musulman doganlar miýe bermeýär. Musulman ýurtlaryna durly ters akymlar köpelli. Siz hem eşitýänsiňiz. Bularyň käbir özüne musulman diýen bid'atçylar, ýa-ni aýtdyk harjiler, şiğalar, gabr parasty soplar. Yine bu
ters akımlan bir topory asla özüne musulman diýen başga akımlardan, başga dinlerden gelen. Misal üçin Yegowalar, Evangelistler, Baptistler, Krishnalar we şoňa meňzeşler. Musulman ýurtlaryna şular ýaýrap dur. Näme üçin şular ýaýraýar musulman doganlar? Näme üçin özüne musulman diýip ýörenleriň arasynda şular özlerini tarapdar tapýar? Näme sebäpli? Asyl sebäp nämede? Keselin sebäbi näme? Şunun jogaby musulman doganlar akidasyzlykdan, dogry ynanjy bilmeýänlikler üçin şularyň toruna düşýärler. Şunun başga jogaby ýok. Käbir olardan ägetjek bolup, ay olar eýle, bular beýle, şular diýip, ondan öň insanlara akida öwretmeli. Şularyň toruna düşen insanlar bilen özüm şahsy gurrundaş boldum. Köpüsi İslam akidasyny bilmeýän insanlar. Islam özüne musulman diýip ýören harijiler bolsun, şiğalar bolsun, kabirparast soplar bolsun, şulara aldanan kişiler ba. Akidasy bilmeýän insanlar, öwredilmänler. Şolardan eşidýär dogry mukadip şolaryň ýerine düşüp ber. Ya bolmasa Yegowalara aldanan, Evangelistlere aldanan. Alhamdulillah içinde tövbe edenler amba. Guruluşyp aýtmadylar, öwretmediler diýe. Olaryň birde gurrun bar ya. İnsanın bir zada inanası gelýär da ahir kalbynda bar, bir zada inanmaly, baglanmaly. İslam akidasyny öwrenmänler. Bir ýanky ýalakka birine sataşýa, o da diýär, aýna bir İncil okuýas, bizim İsa aleyhisselamyň ýerine düşýäs diýe, ondan gurrun bar ya, bundan gurrun bar ya. Karşıdaky bende habary ýok, dogry mukadip näme? İçine şüphat ýalar. Şeýdi bu tarapyna çekýärler, soň İslam barada ýalan ýaşyryklar gurrun bar. İslam barada şüphe öňürýärler, şeýdi näme? Öz toruna düşürýärler. Ve bu howplar musulmanlar şu ýaýrap duran seýetler bolsun, başga bid'at toparlar bolsun. Bir musulman jemgyýeti üçin howp salýar. Ýurdun geljegi üçin hem howp salýar. Bir goraýma kiçik göze görmeýän zat ýaly käbir adamlar üçin aý on näme der 3-5 tanakka seýekdedir da 3-5 tanakka toplanýan kişidir da diýmek mümkin beýle däl musulmanlar. Kaçı howplar. Ýurdun geljegi üçin hem howply, musulmandan geljegi üçin hem howply bu kişiler bu toparlar. Şu sektörlerin aglaby bölegi musulman doganlar daşary döwletleriň, uly döwletleriň, imperialist döwletleriň gizli gulluklar tarapyndan ullanylýar. Käbir öz ullanylýany bilýär, käbir bilmeýär. Şular ullanylýar. Näme üçin? Musulman halklaryň akida inanç bütünlüğünü bozmak üçin. Yani isleýärler bir hojalykda biri Krishna bolsun, biri musulman bolsun, biri Yegowa bolsun, biri ýene bir zat bolsun. Şu taýda birlik bütünlük bolarmy, agzylyk bolarmy? Näme üçin diýdik? Diýmek musulman halklaryň akida inanç bütünlüğünü bozmak üçin. Musulman ýurtlar içinden bölmek üçin. Özlerine tarapdar yetiştirmek üçin, özlerine ýakyn adamlar taýinlamak üçin, o soňra olar öz bahwitlerine ulanmak üçin musulman doganlar şu sektörleri hususan ýanky ýalakka Yegowa diýdi, Evangelist diýdi, Krishna diýdi, şoňa meňzeşleri şolar gizlin gulluklar, uly döwletler näme öz peýdalar üçin ulanýarlar we arkasynda durýarlar. We baswalçylygyň musulman doganlar baswalçylygyň erwet görnüşi ananç taýdan, pikir taýdan, ideologiýa taýdan baswalmakdyr. Çünkü bir ýurda bir kapır baswalsa, ahir bir näme musulmanlar güýçlenip olar çykaryp goýberýärler, tarihden nemesken, şaýatken. Kapırlar bir musulman ýurda alýa 10 ýyl, 20 ýyl şu taýda galýa, 30 ýyl galýa, emma musulmanlaryň inanchy bir bolanlyk üçin, agzyr bolanlyklar üçin ahir şolar ýurduny çykaryp goýberýärler. Emma baswalçylygyň iň howply görnüşi musulman doganlar kapır saňa öz inanchyny kelläňe ýerleşdirse, öz düşünjesini, öz ideologiýasyny, öz akidasyny ýerleşdirse, seni özüne meňzeş öz ýalagy goýsa, ana şol musulman doganlar baswalçylygyň iň erwet görnüşi. Çünkü beýniden kelleden çökertýärler, sen işten çökertýärler. Şonuň üçin musulman doganlar, hususan musulman hökümetler halkyň inanç howpsuzlygyny gorajak bolsalar, ady näme bolsa bolsun, islenlik ters akımdan gorajak bolsalar, ilki bilen halka dogry İslam akidasyny öwretmeli. Dogry İslam ehli sünnet akidasyny öwretmeli.
Yani akida karşı musulman doğanlar akida bilen görüşülýär, ideologiya karşı ideologiya bilen görüşülýär. Şol ters akımlara alanyp ýörenleriň musulman doğanlar aglaby bölegi ýa-ni aýtdym, İslam dininden, İslam akidesinden, tawhidden, imandan, dogry inançdan bihabar insanlar. Şol sebäpli şolaryň zoguna düşýär. Näme dogry, näme ýalňyş bilen oklar. Hak näme, batyl näme bilen oklar. Ondan karşısında ýankyal adam sypatly şeytanyň bir çykýa bolýan, şonu dinläp, alanyp şeýdip näme, şolaryň toruna düşýär. Ol hili ters akımlar var musulman doğanlar, ýanky atlaryny agdanlarymyz we agdamadyklarymyz. O sektalar, toparlar. Dinini bilýän, akidasyny bilýän musulmana gawat diýelseler agdaç bilen oklar. Onu bir zat öwretmek, bir zat düşündirmek aňyrda durun, gurlap bilen oklar. Akidasyny bilýän, dinine ber gaýym musulman, olar agdamaşdyran ok. Aw. Ama kim kösenýär? Ýanky akidasyny bilmeýän, anancı bilmeýän, hak näme, batyl näme aýryp bilmeýän kişiler şolaň näme allawyny düşýärler. Şonuň üçin musulman doğanlar iki dünýämiziň awat bolmagy üçin, akidamyzyň, tawhidimyzyň, imanymyzyň, inancymyzyň näme etmeli? Dogrulygyna bagly. İki dünýämiziň awat bolmagy biziň inancymyzyň, tawhidimyzyň, imanymyzyň dogrulygyna bagly. Biziň bu dünýäde we hem ahiretde musulman doğanlar bu dünýäde pek arasynda durmuşda ýaşamamyzyň we ahiretde hem näme jenneti bolmaklygymyzyň kepilnamasy dogry akida, dogry inanç. Biziň ýurtlarymyzyň öz musulmanlygyny saklap, öz asyl gowy häsiýetlerimizi saklap, ar-namusymy saklap, ahlakymyzy saklap, watanymyzy goramaklygynyň hem näme kepilnamasy dogry akidany öwrenmekde ýatyr. Şoňa biz düşünemiz ok, gynasagam. Biz hususan türkmenler İslam saýasynda türkmen bolduk. Alhamdulillah tarihte de näme atalarymyz Allah rahmet etsin peýdaly işler etdiler, gowy izler goýdular, İslama hyzmat etdiler, alim ýetişdi, ulama ýetişdi. Emma haçanna biz dinden uzaklaşdyk, dogry akidadan, inançdan, tawhidden uzaklaşdyk musulman doğanlar. Bizde hemme erwet wasyplar, gyl häsiýetler ýüze çykmaga başlady. Şonuň üçin musulman doğanlar hukman suratda din dünýämiziň awat bolmagyny isleýän bolsak, ýurdumyzyň awadan bolmagyny isleýän bolsak, bütewligimizi, birligimizi, agzybirligimizi saklajak bolsak, ýanky alakka her hilekke içali, bid'atçy, hurafatçy sektalardan, ters akymlardan, ýalňyş ideologiýalardan, ýalňyş pikir düşünjelerden özümizi, halkymyzy gorajak bolsak musulman doğanlar, ulu kişi barymyzyň etmeli zadymyz musulman doğanlar akidamyzy, İslam akidasyny öwrenmeli, inancymyzy bilmeli, Rabbimiz tanamaly, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dogry görnüşde tanamaly, onuň bize goýup giden şeriatyny, dinini dogry görnüşde tanamaly, bize näme inanmaly, näme inanmaly däl, imana ters zatlar näme, şirk näme, küfür näme, ýalňyş batyl inançlar näme, şu zatlar musulman doğanlar biz hukman bilmeli. Dogry akidan netijesinde bir insanyň aňynda, düşünjesinde dogry dünýä garaýyş emele gelýär. Emma dogry akidan bolmasa öz başyna başga bir ideologiýa pikirlerine alınmaly, şolar dogry kady şoňa inanmaly bolýan. Kim ýerde näme tapsa şoňa inanıp ýörmeli bolýar. Şonuň üçin musulman doğanlar biz ýemek, içmekden, suwdan beter dogry akida, inancı, tawhide mähtäç. Ýa-ni aýtdym, ýene aýdýan, ahun ulamalaryň hemmesiniň birinji wezipesi akida, tawhide öwretmek bolmaly insanlara. Ýa-ni üçin şu günde käbir kişi namaza başlaýar, taşlaýar. Käbir ýaşlylar ýa ahunlar, imamlar ay namaza gawryň, şeýde wöriň diýip emma netije beren ok. Näme üçin bermeýär? Çünki sen birinji öwretmeli zady öwretmedin. Näme üçin yaradyldy? Näme üçin Allaha kulluk etmeli? Rabbimiz kim haqqy bilen şolary öwredilmedi? Öwredilmeýänler üçin hem ýyl orna 3 gün 5 gün namaza goýar, soň ýene görýän on kıyalak bolup dur. Täsir ýok. Näme üçin? Çünki kökü düzeltmeli birinji. Inancı düzeltmeli, akidany düzeltmeli. Eger akidasy düzgün bolsa, inancı berk bolsa, Allahyň tawfyky bilen in bir kafirlerin içine oklap koybersen şu yerde yine musulmandan saklar, biri bolşun saklar. Ama akide bolmasa, düşünce olmasa, dogry dünýä garaýyş olmasa, baran ýerine görä ýutgar ýerir. İnşallah indiki dersimizde musulman doğanlar adamzat tarihinde ilkinci gezet akidede inançda haçan we näme sebäpli ýalňyşlyk boldy? Nädip insanlar
dogry inançdan azdylar. Şo barada gurruna ders. Bu insanların doğru inançtan azmaklaryna, doğru akideden azmaklaryna sebep bolýan zatlar barada inşallah inniki dersimizde gurruna ders. Elhamdülillahi rabbil alamin.